aktiv olma, bir hepdelep deyin alacaktık diyenler gümüş sekip yok olun. Men niye noce? Di, öymüdün erkeğim yok de. Dedi 3 hele. Hava 3 hele var bir aşağı yapıyordu. Wi-Fi'mden koda uy kablosu gitti de lütfen de yardımcı olun de. Men aktiv der, sen aktiv oldu. Sen men köp soruyorlar aktiv olmasan yüreğimi olsaydı. Yaman yok, sonuçta oğlum aydan. Men görmesem. Giren çıkan yok, giren çıkan yok. Bir yıl oldu. Blokladın mı deyip ya diyorlar. Bloklama. Yarama hem kadip gördüm. Ay birazcık. Ha, keyfim yok. Biliyor musun? Story saat düşürmem keyif işi. Ne işi? Benim görüyor ama yüzüm aynı. Bir problemim var mı diysen yok dayım. Şükür birazcık. Ne diyeyim bir hepte de ruhsat verin bana ha vacı. Bir hepte kalmayın. Yok bir hepte kalmadı. Etini hiç aktif olmaz. Şey değil mi vacı? Var Aymele. Zaten göstermeme gerek gelmedi. Zaten Ayme var eşin çalış. videosunu alayım, değişersini Değişen hayaller yer var vacı. Oyundaki takılara yazık oldu şu an. Ben eskilerim çalışıyor. Böyle çalışan yok mu? Koçoda nerede yaşayan deyse şu öyle salgı vereyim mi? Başka siteden yerlim değil. Pamuk mu? Pamuk olan gücümü deyse men tanımak yani bir aylak geleyin hep hays dedim de. Hiç şirgine salgı mı? Kimin gayri tekrar gayri diyeyim mi? Bizim oyumuzdan çıkan ay. Zırhına sıkıyorsun, kaşın bölümde de farklı başka. Barayım yatan değil ya. Bak da nasıl şey. Yaşan çalıştı. Çalıştı. Ay benim geldi. Meluşan, gel akılım. Gel an bu cemalım var da baksana. Alın yırtyan ay pamuk. Beş yaşında giyen bala. Ne oldu? 5 yaşında. Ne oldu? Çuğlan içine sal. Ben kanımı yedim. Yaşı balan olay. Ece ne oldu? 6 yaşında giydim. Ece. Şu adam 10 yaşında da. Ece burada da Karnı içe. açıldı. Biliyen, burada da içe. Burada da içe. Çık böyle bak. Burada da içe. Ne? Çek. Hani 6 yaşındalığa şu ne? Dünya giyerdin. Tamam şunu açma. Görün bu götüne sokup biliyen ne? Tamam giyin yaptır. Forma. Onu da giydin sen. Şey kumadın. Löp gireydi. Tamam. Ne mi? Kola önküde uğurladı. Dermanı Derman mı? Ne derman? Hamala mesela vacı. Hani öl yerlere. Ondan. Şehit yerlere. Ondan. Tayını kola dak yerlere kim kola da içine yani. Kim deydi aydın? Önküde uğurladı. Yoksa duymadın mı demiyorsun? Ne mi? 3 kere gelip gider niye? Sen anana bakma. Yon aymelik 3 kere aylanıp Abla gider. kanunu şu yok mu? Kola zararlı gaydım. Düşünüyorum. Çağlak var içmedi. Kola zararlı. Çöreğin yumuşacıktı o ne? Ben Ne? Başladı koyuyorum. ne? Etin atıp başladı vacı. Etin atıp bıçağını. Genceyi oturkan çekme diye böyle çekmeyen oldu. Bekme gaydım. Et kovda. Yani etin ölmesem ama verdi. Balyan o. Burada da çok kolumuz boşkan. Kovdiydi. Boynunda kamera. Kayıttı mı? Reklam etti mi? Satyan mı? İklimde vacı ihtiydim bacıyım Satya diye. Aferin kız bir doğram hemen aydıp çık. Aydıp çıkan. O da stalağın stan içine. Bir doğru değil mi? Eti saltında şu da. Onun ne mi dediler Aymel'e? Onlara. Benim bacım Satya dedim. Bacı neme demek dediler. Bacı. Vacı diye düşünürler. Vacı. Ama bir tane ama vacı değil de bacı mı? Kim o? O kadar. Ahmet Can annesi. Uy. Bu yerden eşittir bacı. Beni izlerler ya da Ahmet Can'ın annesi. Annesi. Metcan. Annesi de çok güzeldir. İzliyorsa çok güzel. Evet güzel. Kovay aldıram.
Silahlı ha güzel. Evet, izleyelim olur mu? Lap dur vacım yarpayam dur. İnne vacı. Sen hayti savuna yuğunya. Menin aloya yunuyordum. Anna Mana kovar ya, mana hatam kovardım da. yuda vacı görüldü vacan. Kovar Kovar ya. ya. Hatam kovayatta kıybacıla. Hem menin zakal edip altılarsınız da diyeyim mi? Ava kutusu 350 manat. Hem nerede ölen. Bulyonu teviği savun derler onu aydık geçeli. Onu yalan söylemelin. Bu odat yalak ama çarkalıyla kilifli savun yal derler. Bulamyonu katı qol savun. Ya kovayaradı men gözüme ya. Yaman qowlu boy düşünen bulam bolya. İdinden hazır sivırtkasını yurtkası hem dertler var. Onun korkup geçecek diye vacım şeyler vacım. Hemmesini korkuyup bir. Yürü çıkmasın size. Ölenem yüzünüzün arasalayanı tonik korkut vacım tuttu. İne. Elim öyle şıkır da etti vacı. Vaxtır naqlamıyor men ne şıkırdı. Ha bol. Yüzünüzde tonik bilen arasalayanı. Men sorayalara menden bilýärmi ýerden akşam etsek mi kak deyip. Men ýerden odat etýän doğal sabuna ýugunýan, akşamam odada ýugunýan, buňa ýugunýan, üçlüne bora ýugunýan. Set. Qatı qowy yüzüňiz şey deyip arasalaya. Ana ojy paxtaň örküt, ine wajy düzenli ulanýar da. Çıkan var düzenli ulanýar. Pista yok kaçıla. Birazcık bolup biler ol. Ha. Bolup biler ýa-da düzenlice wajym ulanýar da şedip. Ine etýäňde almak üçin 864 60 98 88 ýöne geçmem araşym. Bu sivırtkan onam görküt şıkır etmeýär muňa. İne kaçıla. Ene waçyla. Ene üçünje muňa ýuýaňyz, uý çalýaňyz ýuýaňyz am bol. Ana şeýge. Oh. Reklamına çödiyendir diyem. Çödiye davaçı da şediyen davaçı. Bu da şu üçlüne borun içinde 350 manattan. Yine. Şeydip yüzün gözünün aşağına hem yerinde arkayın çalıp bilýäňi. İne kaçıla. Evet neyli oldu Yapılattı davaçı. Aslında modan men şonun. Almak için 61'lik 80 yedi ya da 64'lük 60 98 78'de arkayın canlaşıp bilýäňi. Yaşla diyelim adıp çıktım Michael oturum şondan akılım. İşte de bir kısancak bahtiyecek. Şu an şu meni idarlayıcılar ikiye bölünü. Köpse diye bir hepde deyincelcaktık neyimçi yine aktif olup başladın diye. Yarsam yani köp prosentam mesela 70-80% yüreğime sıkıntı küçükünüm gelmedi. O da girmedim olun yüreğime sıkıntı diyenler var. İnne şu aktif olma bir hepdelep deyincelcaktık diyenler gümüş söküp yok olun. Tabi men idarlayanlar, men gowaryanlar men bilen hemişe galya. Şoň şu gümüňi dartın. İkincem köp kişi bilmäni menden soraýar ştaýda goýaýyn birini. Neme diýip soraýarlar, siz türkdemi diýip soraýarlar. Başda köp kişi idarlanarlar ýa-da görmän geçip gidenler. Şolar üçin aýdaýyn hawa biz türkde iki hepdejik türkçe geldik. Bärsi dolýa geçmäň. İki hepdelik gaýtdyk. Aýmelen okuwy bilýän Türkmenistanda dowam edýär. Inni şo okuw başlamakadı. Babasy bilen diňjalmana tatile deňize gitýärler. Garap şoňa getirdim, gezemene getirdim we öz işlemmädi. Garap bir topar işim var, şolary edip ondan nesip bolsa iki hepdedenem ýerime gaýdýas. Onam aýdyp geçeýin. Biz Türk'te bilmeyenler için İstanbul'da iki heptelik. Ondan sonra yankı menden diňjallasy gelýänler var. Şolar gümüňiz çekip yok bolun diýip aýtdym. İşiňiz bolmasyn meni gowaryan adamlar, men neme diýenler hemişe men ýanymda. Şoň üçin diňjaljakdyk ýene geldiňmi diýenler blogy maslahat berýän, blog çykarypdyr. Eýes internetle. Şolar ýalak men aktiv mejbur bolmaly sebäbi diňe özüm pikir edip bilemek näçe tany işgärler bar. Kän işleşlenme işgärler bar. Türkmenistanda Türkde men şu reklamamdan çörügýän adamlar kän akylym. Şoň üçin elbetde meňem göwnüm isleýär bir hepde onun hemme adam öçürüp meňem diňjalatym bolýar. Yani Hudaýymyň şükür maňa şu wagt şu rızky Allahdan berenlerde şoň üçinem men aktiv bolmaly.
elimden gelenden aktif bolar. Şoň üçin şolar ýala. Gün bir gün aktif bolmasam, ondan jaň elýär, mundan jaň elýär. Gara gepiň aýtýary. İşte adamın ýüregi ýan eken akylym. İşleýän adamyň hiç ýüregi gitmeýän eken. Men şoňa düşündüm. Şoň üçin aktif bolmaly, elimden gelenden diýişim ýaly eder. Aktif bolarym inşallah. Şolar ýaly köp zatlamy çykdy, paýlaşaryn, alyň, tag bolun. İnsan köjegedek bir zat aýdyp geçeýin akylym. Şu halk täze çykan zatlamyna saç sprey, gözüň aşagyna serum, nabor, hemme zady alyp video çekip paýlaşýarlar. Nanmasaň adam ananyň çynym bilen ýana Allah var diýen ýekeje adamda bolun video çekin näme diýemek özleri şoň ýalda atlamy gowurýar nirlerde video çekýärler köp minnetdar. Menem hemmesini repost edýän minnetdarlygym milleri ýani taňry ýalkatyn siz itmänem bilýäňiz ýöne adamyň şo derece içiniň gowdugy ýüreginiň aklygy da bir käsda ýüzüni ýapyp paýlaşýar bolýan taňry ýalkatyny paýlaşýar da şoň üçin indi biziň kim zadymyzy paýlaşyp foto video çekip şeýse ýene dowamy bolsa kim kan prosmotr like alsa meniň gowça sowgatlar uğratjak inşallah şeýtmäne karar berdim sag bol. Awajy saçlarynyň düýbüne esasy muny saçyny ýuwansaňlar sepse has goýulýar muny düýbüne bilen käbir zatlar düýbüne sepmek bolanak bilýärmi? Ýene bu göni biberiýe suwy saçyňy ösdürýär, bit is gelenak mundan dermanla bu zat bilýärmi? Hawa derman ana bir hiljek otum çöpüň isi bar munna 100 manat bahasy bar. Bulam 64lik 60-98 ýa-da 61lik 83-87den alyp bilýäňiz. Arkaýyn dopostly rezultatyny özüňiz görürsiňiz. Ine şular ýala netleýin şunu. Şular ýala ine nimeňiz bolsa, kelirek ýeriňiz bolsa, iýdir wajym. Iýdir biberiýe suyu müň derdiň dermany ýaman gowdat. Bara inken satylýanyň arasyna girdi şu gözalty. Aslında muny hemmesinden öň çalmaly, ilkeleme wajy. Ilkeleme Bizde ucuna gitýär, gitýär, avtomat gitýär. Hemme zatdan iň gow satylanlar, şu biberiýe suwy bilen gözalty serum gow satylýar. Ine şu taýsyna demirem bir zadyň demirimişin şol gözüňizde heme gow iýdirýär, hemem gözüňizde çiýişip, gözüňiziň aşagyna ýygyrtlar, ýaman gowy vitamin berýär, gow şeýip netleýin. Muňam 100 manat bahasy bar, Türkdäki bahasyny toşuna bilemek. 250 şonýal gözüňiziň aşagyna arkaýyn çalýaňyz şeýle gow zatlary çynym bilen gaty gow zat. Piyanada kalım adam çağıdı gönüllü piyanada gelýär ananaýynda näme sepdiň ediýdim diýip köçe çykaňyzda her kim alga piyanada gelýär näme sepdiň diýipler şeýle gowy durumly duşdansaň hemme ýeriňde arkaýynjak sepip bilýär sep baja menden çekinýär-de bir zat diýip sepde wajy her kim özüniň kwa sepi ber arkaýyn sepde wajy her kim özüniň kwaýyny arkaýyn sepip bilýäňiz oglanlarym sepip bilýär, gyýlarym sepip bilýär, intagam sagun bilen bilelikde 150 manatdan örendir. Türkde gymmat, Türkmenistanda ardan dogrymy aýtjak. O zat almak üçin 64lik 60-98 ýa-da 61lik 80-87den arkaýyn jaňa dip alyp iýjagadyny alyp bilýäňiz. Serious. Umayta diýen wala wady şuwat. Bular ýokmany reklam şeýle emýürçük batdylar ha. Howja datlar. Ýa-da ýürçük bat geçim der näme sıpa taparlar ýa-da näme. Ha. Olsa tapdım. Hakyky golçalyk aşagyna garasyna maýyrýar şu gara kremler alergiýe serek şu iýdini okaýynda içinden hem aptekden derman alaňyzda näme çyksa meňem kremleriň içinden şu çykýar. Ýönelik çykanak näçe sanak vitamin bar içlerine. Güneş kremi paşy azalyk daýym şükür gaty gow gitdi.
200 manat ikisinin bahası. Vacin oğlum satya kakın trapta öğretcan. Arkayın onanım alıp bileyiniz. Liboy yerde, Liboy magazini hep yerlerde, marketlerde var. İkisinin bahası hepsi 200 manattan. Yok bana numara verdiyseniz hem 60 verlik 87 ya da 64'lük 60 98 88 yani güləşəcən edip alıp bileyiniz. Seni. Ne öyleyim de? Aydı verin şu an kameranı açtım. Yo yankı ne var? Üçlük. Ne mi üçlük? Üçlü nabor, hava. Unu valkasıma ne mi? Hava. Şu diyen, yüzüm zaten üttürüyorum zaten diyeceğim. Seyret ben düğünde ayırttım, yüzüm arasalattım. İşte şuna yudum, gülyal etti. Kara kremim daha şey diye. Kara Alerjiye krem mi? Diye kara krem. Kara krem. Ay Allah can. Kara krem kovayır ya. Şundan kov krem. Ay şu krem. Alın ay şunu var ha. İyidip beydip qonşuňyzdan sıkıp oğurlap alqaydı. Alıp bir küçüge de ulan görün şu krem men ýöne ýerik. Öwem okqaydı. Çınım erwesat bolsa men. Ay pulun bolan nalli yerin men sprey beýdip öwem ya başga pulun bolan nalli ýen. Owy ýere kara krem, mara derman alın öýüňizde tapylmaly da çada. Alın allaryň şu krem çynym bilen niýen hakykatdan näme waji? Diňe kara kreme söz ýok diýip ýa birini çykaraýyn ne ýazandan häzirlay. Sen normal değilsin. Ay ne normali ya. Muhteşemim ben. Ay. Koy varan koy. Ay ce. Ay Doktor abla. näme diýe umyt bady ýämi. Ay. Yo doktor Gülyan deydi. Şimdi bir kuvun gazine etmeyinde durdu bu şu an uğur otuyumda. Täze geldi. Ay. Hereydim. Ya taptır şu an. Ay. Of. Agay Dobacı bir yekece Bu çayım. ne bolýa? Ala ver. Garynjaňdan waji, düşündiň sen garynjaňdan waji. Garynjaňdan waji. Öptiydi bacı. Sen şişmansın diye. O da atlan konu vardır. Sen hoğluk mu? Hasapsız zat ýokdur. Abla.